Rum suresi. Rum suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 60 ayetden ibaretdir. İran'daki Sasanlılar bilen bolan söwüşde ýeňilen Rum Bizantiýa goşunynyň olary ýakyn wagtda ýeňjekdikleri barada habar berilýänligi üçin bu süre Rum diýip adlandyrylypdyr. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Elif, Lam, Mim. Rumlar Araplara ýakyn bir ýerde Parslardan ýeňildiler. Olar özleriniň bu ýeňilişinden bir näçe ýyl soň Parslary ýeňerler. Öňüne soňda hökm netije Allahyňkydyr. Ol näme istese şol bolar. Şol gün müminler Allahyň kömegi bilen şatlanarlar. Allah öz islämine kömek berer. Ol gudraty güýçlidir, rahim şefaatlydyr. Bu Allahyň beren wadasydyr. Allah wadasyny bozýan däldir. Ýöne köp insanlar muny bilmez. Olar dünýädäki ýaşaýyşyň diňe daşky görünüşini bilýärler we olar ahiretden bihabardyrlar. Olar özlerinden bilip Allahyň asmanlary, ýeri we olaryň ikisiniň arasyndaky zatlary boş ýere dälle, hak we hikmet bilen belli wagtyň içinde yaradandygy barada pikir etmeýärlermi? Taky adamlaryň köpsi özleriniň perwerdigaryna gowuşjakdyklaryny inkar edýärler. Olar yer ýüzüne siýahat edip özlerinden öňkü milletleriň, ümmetleriň ahyrky netijeleriniň nähilli bolandygyny görmedilermi? Ýogsa öňkü ümmetler olardan has güýçlidiler. Yeri agdar düňdör etdiler, yerden dolu peýdalandylar we bularyň guran binalaryndan hem has köp bina gurypdylar. Olaryň peýgamberler hem ençeme äşkar deliller getiripdiler. Elbetde Allah olara zulm etmedi, emma olaryň özlerine zulm etdiler. Allah'ın ayetlerini yalan hataplap, olar yansılamak ýaly erbet yaman işleri edenleriň soňy gaty erbet boldy. Allah barlyklary yaratdy. Soň bolsa onu ölenden soň täzeden yaradar. Ahyrynda siz oňa dolanyp bararsyňyz. Kıyamet kopjak güni günäkärler umysyz galarlar. Olaryň Allah goşan şärikleriniň arasyndan özleri üçin şepagatçy, himayetkar çykmaz. Olar öz goşan şäriklerini hem özleri inkar ederler. Kıyamet günü olar iman getirenler bilen inkar edenler bir-birlerinden ayrılarlar. İman getirip ýaxşy işler edenler cennetiň bağ wagtçalaryna şatlykda, göwn hoşlukda bolarlar. Emma inkar edip biziň ayetlerimizi we ahiret yalan hataplanlar bolsa azaba duçar bolarlar. Şonuň üçin siz akşama ýeten wagtyňyzda ve seher bilen turanyňyzda Allahyny tesbih edin. Asmanlarda we ýerde günnüýüň başynda öýle we günnüýüň ahyrky ikinni wagtlarynda hem ähli hamd senalar Allah degişdedir. Ol ölüden dirini we diriden ölüýün çykarýandyr. Yere topragy hem öleninden soň ol jan berýändir. Ine şunuň ýaly siz hem kıyamet gününde guburlaryňyzdan çykarlarsyňyz. Onuň barlygynyň delillerinden biri sizi toprakdan yaratmagydyr. Soň siz insanlar dumlu duşa ýaýradyňyz. Siziň ysnysmaňyz üçin öz jynsyňyzdan jübit taý yaradyp, araňyzda söýgü we mehr muhabbet döretmek hem onuň barlygynyň delillerindendir. Elbetde bu zatlarda pikir edýänler üçin ibrat bardyr. Asmanlaryň we ýeriň yaradylşy, dilleriňiň we renkleriniň bir-biriňizden tapawutly bolmagy hem onuň barlygynyň delillerindendir. Elbetde bu zatlarda bilip göz ýetirmek isleýänler üçin ibrat bardyr. Siziň giýje we günnüz uklamaňyz, dinç almaňyz we onuň fazly kereminden islemeňiz, gazanç etmeňiz onuň barlygynyň delillerindendir. Elbetde bu zatlarda eşidýän, diňleýän kowm üçin ibrat bardyr. Size gorku we umyt bermek üçin ýyldyrmy görkezmegi, asmandan suw indirmegi, şol suw bilen ölümünden soň guraklykdan gowran topragy täzeden diriltmegi onuň barlygynyň delillerindendir. Elbetde bu zatlarda aklyny ulanýanlar üçin alamatlar bardyr. Asmanyň we ýeriň Allahyň emri bilen durmagy hem onuň barlygynyň delillerindendir. Soň ol sizi çağıranda siz gowurlaryňyzdan çykyp gelersiňiz. Asmanlardakylar we ýerdäkiler Allahyňkydyr we olaryň hemmesi oňa boyun eýýändirler. Ähli zady ilk başda yaradyp, soň bolsa ölenlerinden soň olary gaýtadan yaradan oldur we bu iş onuň üçin ören aňsatdyr. Asmanlarda we ýerde iň beýik sypatlar oňa degişlidir.
ol kudreti güýçlüdir, hikmet eýesidir. Allah size sizin özüňizden misal getirýär. Hey gol asyňyzdaky gullara hojaýynlyk etmekde size beren ırskallarymyzda bir-biriňizden çekinjek derejede sizin bilen deň hukuklara eýe boljak şärikleriniz barmy? Ine aklyny ulanyp pikirlenjekler üçin biz şeýdip ayatlarymyzy düşündirýär. Ýöne zulüm edýänler nadanlyk bilen özleriniň haý-höweslerine ýerdiler. Allah'ın adaşların kişisini kim doğru yola salıp biler? Olaryň hiç illi kömekçisi hem yoktur. Ey Muhammed! Allah'ın insanları yaradan tebigaty, ýeke hudaýlyk anancı bilen ýüdüňi hanif, hak dinli bolup diňe oňa öwür. Allah'ın yaradyşyna hiç illi ütgeşme yoktur. Ine bu doğru dinler ýöne adamlaryň köpsümini bilmezler. Hemmäňiz oňa ýüzleniň, ondan gorkun, namazy berjay ediň we Allah şärik goşanlardan bolmaň. Olar dinlerini bölýärler we toparlara bölünýärler. Beýle bolan toparlar diňe özlerinde bolan zat, öz onanýan zatlary bilen öwnerler. İnsanlar bir bela duçar bolsalar, oňa ýüzlenip ýalvar ýakar dilek edýärler. Allah öz fadly kereminden olara rahmet dadyrsa, olaryň içinden bir topary özleriniň perwerdigarine şärik goşýarlar. Goý, olar özlerine beren nygmatlarymyzy inkar etsinler. Goý, keýp safa sürsünler. Olar munyň netijesini tiz wagtda bilerler. Ýa-da olar Allah şärik goşar ýaly. Biz näme olara bir anyk delil iýermedikmi? Adamlara bir rahmet, ýagşylyk bersek, olar şoňa şat bolarlar. Emma öz elleri bilen eden işleri sebäpli bir kynçylyga duçar bolsalar welin, onna olar destine umytlaryny ýitirýärler. Olar Allah'ın islämine ırskaly bol edip berýändigini, islämine hem az berýändigini görmedilermi? Munna iman getiren bir kowm üçin awrat bardyr. Şonuň üçin sen dogan garyndaşlaryň bilen ýagşy gatnaşyk et, garyp gatarlara zekat, sadaka ber, daş ýola sapara çykanlara hem kömek goldaw ber. Şeýle etmek Allah'ın razyçylygyny isleýän kişi üçin ören haýyrlydyr we hut şolar kıyamet gününde üstünlük kazananlardır. Adamlaryň mal mülklerini arttırmak maksady süýtgörlük niýeti bilen beren dadyňyz Allah'ın ýanyna köpelmez. Emma Allah'ın razyçylygyny almak üçin beren zekatyňyz bolsa, ine şol zekat beren kişiler mal mülklerini we sogaplaryny isselap arttyran kişilerdir. Allah sizi yaratdy, soň ırskal döwlet berdi, soň siziň janyňyzy alyp kıyamet gününe täzeden direlder. Hey siziň Allah goşýan şärikleriňizden bular edip biljegi barmy? Allah olaryň goşýan şäriklerinden ören pekdir we ören beýikdir. Adamlaryň öz elleri bilen eden erwetlikler sebäpli gury ýerde we deňizde pitne pitat ýüze çykdy. Olaryň öz etmişlerinden dälmekleri üçin Allah olaryň eden etmişleriniň käbirini bu dünýäde özlerine dadyrar. Aýt ey Muhammed, siz yer ýüzüne aýlanyň we öňkü milletleriň ahyrky netijeleriniň nähilli bolandygyny görüň. Olaryň köpsi Allah şärik goşan kişilerdi. Ýa-da gaýdyş bolmaýan kıyamet günü gelmezden öň ýüzüňi hakyky dine öwür. Şol gün adamlar bir näçe topara bölünirler. Kim inkar etse, onuň inkar etmegi özüniň ziýanyna bolar. Emma ýagşylyk edýän kişiler bolsa, özleri üçin jennetde yer taýýarlandyrlar. Çünki Allah iman getirýän we gowy sowgat işleri edýän kişilere öz padly kereminden siýla berer. Taky ol inkar edenler halamaz. Allah'ın rahmetinden dağıtmaňyz, onuň emri bilen gemileriň suwda ýüzmegi, onuň padly kereminden öz nesibäňizi almaňyz üçin ýaşaýyşyň we bereketiň boşlukçy hökmünde ýerleri iýermegi hem Allah'ın barlygynyň we gudratynyň bir delildir. Taky biz senden öň hem her kowma ilçeler iýerdik. Olar halkyna äşkär deliller getirdiler. Emma olar diňlemän, günä iş edenleriň hem jedalaryny berdik. Müminlere yardım vermek hem bize borç bolupdy. Allah yerleri iýerýär. Ol yerler bolsa bulutları getirýändir. Allah olary isleýşi ýaly asmanda ýaýradýar, ýazýar, olary bölük edýär. Soň hem olaryň arasyndan ýagşyň çykýandygyny görersiň. Allah gullarynyň isleýän kişisine ýagşy nesip etse, ýagdyrsa, ol bendeler ören şart bolarlar. Aslında olar ýagyş ýagdyrylmagyndan öň umytlaryny ýitiripdiler. Allah'ın rahmetiniň täsirine bir seret. Ol nähilli edip ölenden soň ýeri direldiýär. Elbetde Allah'ın ölüleri direltjekdigine hem şek şüphe ýokdur. Taky onuň
ähli zada güýji ýetýändir. Biz eger ýeli bersek, olar ekinleriniň saralandygyny görseler, soň olar desine Allah'ın nimetlerini inkar etmeye başlarlar. Ey Muhammed, elbette sen ölülere sözünü eşittirip bilmersin ve iyillerini öwürlüp gidip baryan kerleri de bu çakalığı eşittirip bilmersin. Elbette sen kalby körleri hem azgınçılıklarından qaytarıp doğru yola salıp bilmersin. Sen dine bizim ayetlerimize iman getirip Müslüman bolan bendelere eşittirersin. Allah sizi eciz, güýçsiz edip yaratdy. Bu ecizlikten soň bolsa güýç kuwat berdi. Bu güýçden soň ýene de ecizlik we garrylyk berdi. Ol İslam dadyny yaradar. Taky ol ähli dady bilýändir, ähli dady güýji ýetýändir. Kıyamet günü bolanda günäkärler biz dünýäde gaty az ýaşadyk diýip kasam ederler. Ine olar dünýäde hem haky şonuň ýaly yalan hasaplardylar. Özlerine iman nesip eden ve ilim berilen kişiler bolsa Allah'ın ýazgydyndaky ýaly siz täzeden direldiş gününe çelli ýaşadyňyz. Ine bugün bolsa täzeden direldiş günüdür. Emma siz onu bilmeýärdiňiz diýerler. Ine şol gün zulüm edenleriň tapýan bahanalary olara peýda etmez we olardan Allah'ını razy etjek amallar hem talap edilmez. Taky biz bu Kur'an'na adamlar üçin dürlü misallar verdik. Ey Muhammed, eger sen olara bir mucize görkezseň, şonu da olar inkar edýänler, siz diňe batyl zatlar aýdýarsyňyz diýerler. Allah şey dip bilmeýänleriň, haky görmeýänleriň kalplaryny möhürleýär. Ey Muhammed, sabr et. Taky Allah'ın wagty hakdyr. Bu hakykata yürekden inanmadyklar hiç açan seni alada salmasın, diniňizden sowatmasyn.